Yerli ýaşaýjylar Türkmenistanyny öndürilýän azyk harytlaryň hilini alada bildirýär. Türkmenistana daşary ýurtlardan import edilýän azyk harytlaryň azalmagy bilen yerli önümlere gönükmeli bolýan türkmen raýatlary ýurdun içinde öndürilen azyk harytlaryň hilinen şikaýet edip başladylar diýip Azatlyk radiosynyň daşowuzdaky habarçy yerli ýaşaýjylara da salgylanyp 16 martda gurrun berdi. Muňa odun gawa gaplanan arka çınar suw diýerler, içi ýöne bir gyzyl süýjü suw diýip habarçy Azatlyga uradyn suratynyň üstü bilen gurrunga başlaýar. Daşary ýurtdan gelýän sowaklaryň azalmagy köpsüniň asla gelmezligi bilen inni hile oňa tebigy sowak hem tapmak kyn diýip Azatlyk bilen atlandyrylmazlyk şertinde naryň suw hakda gurrunda şolan habarçy aýtdy. Bahasy 9 manatlyk Gökdepede öndürilen bu sowagy aldanyp alanymy puşman etdim. İçi sowak däldi, suw ekeni çalaja naryň tagamy bar diýip sözüne dowam eden söhbetdeşimiz ýokumly azyk harytlaryň ýurtda barha azalýanyny öňe sürüp sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýlede daşowuz ösümlik ýağ kärhanasyny öndürilen paýta ýağynyň hili boýunça özüne bar bolan şüpheleri de diýip geçen söhbetdeşimiz, ol ýerde öndürilen ýağ häzirki wagtda saglygy gatyzýanly, isi ýakymsyz, sähel köýdürip imi tüçün ulansaň başyň aýlaýar. Lukmanlar bagry näse adamlary muny iýmezligi maslahat berýärler. Ýerinden turan wagtyň gözüň garankylaýany hem şundan ekenini gurrun berdi. Ýatladyp geçdik Türkmenistanyň prezidentiniň goloýdy has takygy ýylyň 26-njy ýanwaryna geçiren hökümet maslahatyna ýurdun ykdysady jinaýatlary garşy görüşmek baradaky döwlet gullugynyň başlygy Azyk Senagaty döwlet birleşiginiň garamagyna daşowuz ösümlik ýağ kärhanasynda geçirilen derňegler barada aýdyp, kärhananyň taýýar önümler bölüminiň başlygynyň işiniň derňelmegi barada hasabat beripdi. Ýöne derňegden soňky döwürde agzalýan kärhananyň önümçiliginiň hiline degerli oňyn täsiriň ýetenligi ýa-da däldigi nämälimligine galýar. Soňky döwürde Türkmenistanyna ýylatyň gündelik sarp edýän azyk harytlarynyň hili boýunça oňoýsuz maglumatlar peýda bolýar. Mysal üçin Azatlyk radiosynyň paýtagtlyk habarçysynyň 14 martda habar bermegine görä, yerli ýaşaýjylar Gazagystanyny öndürildi diýilip bazarda 1 kilogram 5 manatdan satylýan unlaryň Türkmenistanyny öndürilen ýokary sortly unlardan bolmagynyň ahmaldygyny aýdýarlar. Şeýle-de agzalýan maglumatda dükanlarda satylýan çörekleriň hiliniň yaramazlaşýanlygy baradaky gurrunlar hem bellenip geçilýär. Galy bersede dünýäni 15-nji martda peýda bolan maglumatlarda Aşgabatyň bazarlaryna soňky ulanyş möhleti geçen önümleriň hem satylyp başlananyny agzalyp geçilýär. Möhleti geçen önümleriň hatyryna yerli hususy firmalar tarapyndan öndürilen süýt gatyk we kalbasa ýagny şoklat önümleri bellenip geçilýär. Munyň bilen bir hatyrda gurrunga gidýän maglumatda soňky kepdelerde öndürilen wagty we soňky ulanyş möhletiniň tamamlanýan wagty görkezilmeýän süýt gatyk we kalbasa önümleriniň hem köpelýänligi baradaky gurrunlar hem agzalyp geçilýär. Maglumat üçin aýdylsa 2014-nji ýylyň 16-njy awgustunda Türkmenistanyň iýmit önümleriniň howpsuzlygynyň we hiliniň üpçün edilmegi hakynda döwlet kanuny kabul edildi. Bu kanunyň kabul edilmegi bilen ýurtda 2009-njy ýylyň 18-nji aprelinde kabul edilen iýmit önümleriniň hili we howpsuzlygy hakynda kanun güýjüni ýitirdi. Deýişli kanunçylyk iýmit önümleriniň howpsuzlygynyň we hiliniň üpçün edilmeginiň hukuk guramaçylyk we ykdysady esaslaryny belleýär we Türkmenistanyň ýylatynyň saglygynyň gorulmagyna gönükdirilendir. Agzalýan kanunçylygyň 5-nji babynyň 28-nji maddasyna yaramaz hili we howplu diýilip ikrar edilen iýmit önümleri boýunça namalar düzgünleşdirilýär.